Ata-babalarymyz bagym bar, barym bar diýipdirler. Biziň ýurdumyz güllü sähralary, durnawy suwly çeşmeleri, tereň derýalardyr kölleri, beýikli pesli daglary, arça çynarly, kerkawly, incir enarly jülgeleri, begres geýnen dereleri, çemellikli ýaýlalary çoğly güneşi bilen tanalýar. Bereketli Türkmen topragy ähli döwürlerde ýadawsy zähmet hemde gün çoğunyň bollugy bilen ösürilip ýetişdirilen datly miweleri, gök bakça önümleri bilen şöhratlanyp gelipdir. Türkmenistanyň gahrymany Gurbanoly Berdimuhammedow. Göz başyny gadymy ýamlardan alyp gaýdan bir wayat dillen dile geçip biziň gündemimize gelip ýeten. Keronmasy? Hol owa sowlup geçeýinle. Goşurmaly atlama. Goşuryp ýediňizden ýeter. Bolýa. Ata. Ho, Seni biri çağırıyor. kim çağırıyor? Tanımadım onu. Bah, hani yor göreli hani? Assalamu alaykum ýaşly. Wa alaykum Üç örer assalam. tarapyda. Tagaman geldingmi? Salamu aleyküm. Wa alaykum assalam. Gurgunçulukmy? Tagamanlykmy? Owa. Hudaýa şükür. Ýaşly, baňa şu owan gaýra çetinäki hydragalar gerekdi. Enim. Owan gaýra çete şu. Hydraga diýilýänem men. Ýöne seni tanamadymla men. Men adym Ameret. Men siziň ýanyňda pirli bagwan uratdy. Ene şuna hallary elinje goşurgynyň diýdi. Pirli bagwan niýsene. Owa ýaşly. Pirli bagwan şol eden ýagşylyklaryňy bir ýerde gaýtarsam diýip berdi. Be haýsy bagyn nahallarka? Bilmedim-de. Öde bir miwel bagyn bolmaly. Han sen mihman ýör. Öýe gir, demdiňsiň alarsyň. Çaý içersiň. Ýokla adara galmaň. Men çaýlaşyp oturmaýyn. Kerwon gatdaşa gitmänkä men ýyllaryndan ýeteýin. Kerwen niýsene. Hani inim sen dur. Häzir. O çigit adyň näme? Nazar. Tuğuleme. Bärde näme diýäňiz? Berde mi? Kunji yağın çıkarıyat. Ay berekella. Ýeron soň sen ataň kömekleşýärmi? Owa. Ay berekella. Ha inim boş gitme. Ah hydraga. Ine şu gawunlar horjunyňa sal. Ýol ýersin. Taňrar kadyn. Sag bolun. Adar edilmeler ekeniňizde. On adary bolmaz. Orny, sag oturun hydraga. Taňrar kadyn. Bar sagaman bar. Bor hydraga, sagaman otur. Ýoluň hak bolsun. Ýollaşyň hak bolsun. Sağ olun daýym. Bolýa. Ata. Buna hallar nira keli. Öýümizin ilerisine käýelimi? Buna hallary. Howa. Many kerwen ýoluň ornuna ýoluň çatyrynda keli. Ata. Howa oglum aýdy ber. Näme üçin buna hallar kerben ýoluny ekdik? Ýol örneksen ýolagçylar ýer. Ekene alkyş aýdarlar. Ýagşylyk et, derýa et, balyk biler, balyk bilmese halyk biler diýipdirler. Ene
Şeyle oğlum. Yolagçylar baglar kime ekenligini nädip bilsin? Olan bilmegi hukman näl köşük. Alkış öz ýetini tapar. Altın alma, alkış al diýipdirler oğlum. Bu bağlaryň bir almalaryny görsene. Bu yerin owadanlygyny edil behiştin bagy ýaly. Bu behişli yerlere almalı ovu diýilýär. Men bu ýolun kän geçdim. Ay almaly owo diýseňem mene şu ýerde alma uğramak how. Bu näl alma ýok. Bağın içinde badyrly. Bağın içine gir. Hani? Anaga şu ýere gaýçy. Han görün ýerde alma bar. Mumsyjy dunay. Men bulardan dadanma 2 ýyl boldy. Hey, henidem tagamı ağzımdan giden ok. Anne ne? Şeyler men şu yoldan atnaya. Her edemem şu yerde düşlek geçer. Şu almalar ne? Sizemem doyup bilemek. Al. Eýetsiz bagam munça miwe getirjek ekenay. Kime yesin diýip ya? Deneme. Ona adam diýänay, bag ekmäge başga yer tapmadym ka. Ha näme boldy? Her öň geten how. Ýoluň gyrasyndaky ekilen miweden yer gider-de. Her kim sen ýaly ne dogry akıl satyp beren oho. Eşitdiň näme? Olma diýlenne. Dogurda. Näme walarsan bolýaňyz? Men şeýle azap eden zadymy keteke bermedim. Ay hawada ýöne bagwan garryaşyny bolsa, bu baglara seredip bilýän däldirler. Ey han oğul. Oğlu azrak gürledi elimde kalmanı ýitene. Lanalar bagwan bu baglar gorujak bolsa bilmän nurmy. On depemizden urubiljek 4 sani. Daýok epe ýoklu wara. On soňam bu baglaryň almalyň ştaýda ekilmesiniň öz bir sebäpçigi bar. Oňa atasy bınakallar ýürüýtüş kerwen ýoluň uruny ekipdir. Biz ýaly ötüp geçýänler almyýdynlar. Alkyş waryny aýtsynlar diýip. Aney, demde inzalp bolan bolsaňyz adamlar ýoly düşelim. Ýoly doktor, ýörüň hani. Ine şu almada gördünüz mi? Tuvalime almalara almazane eken. Hani gel bakaly. Almalara almazana. Hay tuvalime Yine biliptin. İyisini de ayda. Salamu aleykümler. Ha? Oho, nazar bagwan, salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Anusa tuvalime gelen nöwlet diýipdirler. Gelin. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Aleykümselam. Ay tuvalime. Aleykümselam. Gelin geçin. Nazar bagwan, bagyňyzyň saýasyna saýalan. Hedil edip demdi inzallyk. Almaňyzdan dadyk gördük. Tuvalime bal ýalyken. Eden hyzmatyňyza Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Nazar ağa. Ellerinize güller bitsin Sağ nazar ol ağa. edeyim, sağ ol. Arsal bereketiniz, egsilmesin. Taňry ýalkasyn, aýdanyň gelsin. Nazar ağa. Menem şu bağlara serediýänne. Şu bağlara yetiştiren adam gatyp pekimli paýhatly ýaşylar diýdim ay. Ha, biziň bu der döküp ýetiştiren baglymyz iyiliň derdine ýarasa ýaşyla. Ýöne siz gitmäge howlumaň. Häzir oğlum size alma ýygyp bererler. Ýanyňyz bilen alyp gidersiňiz. Nazar ağa, azar edinmeň. Biz almadan iýjegimiz iýdik. Inni ýola düşeli. Eden hyzmatyňyza Taňry ýalkasyn. Ha, bile ýalkasyn, gelip durun.
Ýene gaçdy. Inne menden sıpmarsın. Nişana doğru gelensin. Ha? Ha? Ewe? Oy. E? E? Arwah mısınız, jin mısınız, kim bolarsınız? Arwaham däl jynım. Bize adam. Adam bolýan bolsaňyz, bagdan sallanıp howada gaýmalap bermeňiz näme? Vay, üýüpden sallanaly. Hovada galgaly. Öz bagymyzda galgyýas. Sen ýaly keseki bagynda eýemsirep ýöremzo. Şonu aýtsana. Onsoňam mergen ýigit. Sen biziň owamyzda, biziň bagymyzda näme işläp ýörsiň? He? Adam nerden bilýär? Sen mergenligiň ok ýaýyňdanam görnüp dura. Ha, şeýle duran. Sen oglan, adyň mergen bolsa da, şu gedege okuň sowa geçer. O näme üçin? Men atyn okmuň boş geçýäni ýokdur. Üçin şol, Biziň owamyza gelip, Biziň bagymyza girip. biziň jerenmide ok ýaý çenerçe sen kim bolupsyň? he? Kim bolupsyň? Kim bolupsyň? Dagy men bärik näme üçin geleýin? Öz awma ulamaga geldim. Siziň bagyňyza girip alma ýygmaga gelmerne? Vay, sen bizi eşitmediň öýdýän. Hawa. Biziň jerenmide degmediýdi-ga? Ol nereden siziň jereniňiz bolýar? Men onu näçe unnap gowlak gelýäne? Diýmek menki barda. Bir ýerde o janawaryň owlagy mäläp duran bolsa bildiňmi? Menem onu keypini awlamaga. Men öýden aw diýip çykdym. Inne elim boş baraýynmy? Adyň mergen bolýan bolsa edil boş hawarasyň ýokla. Şoň üçin hem sen arkaýyn ýydyňa gidiber. Bak. Gözel gyzyň ady nämeke? Soraýsamyka? Gözel gyz. Men adyma bildiň. Inne öz adyňy aýtdy. Men adym bilip näme etjek? Bağ içinde gyzyl alma. Al ýaňagy gözel alma. Adyň näme? Seslen gözel. Mihmanyňy gözden salma. Bağ içinde gyzyl alma, bagwandan soraşman alma. Mergen ýigit, özüň gynap, men adymy biljek bolma. Dogrusy, näçe jan etsemem, ne awmallym, ne de adyň bil. Men öz adymy ýa-da adama aýtmarna. Bizinni bir ýad adamam däle. Sen men adym bilýäňe. Inar berik gel. Olara seni. Aýda-aýda maňa adymy. Adym bile bilmedim diýseň emä kän gaýtaladyň ýaňy. Goýber ýalygmy? Mergen ýigit, goýber diýdim. Eger sen häzir ýygyňa seretseň, men hökman bu ýere sen ýygyňdan geler.
men hökman geler. Almalar gıdarıptır. Yetişiptir. Yoksa da bu almalardan yankı yoloksuları berdiniz mi? Hova berdik. Berekella. Kaka. Ha. Sonra da almara qatkan galli. Bular bir zat etmesege zaya olur. Nemele kaka? Bu almaları bazıra ekidayda sataydık nehil olur. Peheyde veli. Yağsı da bir gep taptın. Näme bu almalar pulu çiğne kilyandır öýttüňiz mi? Hey, almalar satmak bolmaz. Bu bağlar qadan süýün ekilmedi ahiri. Bilýäňiz mi näme? Hawa kaka? Bu almalar nämede liýseňiz lan? Bu almalary Yığan almalarınızı yüklen. Araba yüklen ho. Bor. Araban sakla arabanı. Dur. Haninim garaş. Ana. Öyle. Yetiştim ay. Öyle. Ve buna koyalım. Şutay koyayım. Hani? Yana öýde oturvermeli. Ecem yanına. Ine, bir yerde de almalar kalıptır. Bunlara mı yığmalı? Almalar öýdüm yığşardım da. Bollu diýen. Hey. Hani getir oğlum. Ine kaka. Hani getir. Ine kaka. Al ine. Hani Bismillah. İnha bir suğun pay. Hemem şu çeşmeden su içen oğullardaki adamların nesibeti olsun. Getirin de soyardan suğa koyuverim. Olya kaka. Bu almalarım çeşmeğin beğer yüzünden uğradı ayali. Ine, ştaydan uğradı. Ana gittiler. Bar, senin birini nesip etsin. Ahırı atamın ardığını hasıl ettim o. Kaka, näme her gedek almalar suwa goýberemizdi? Suwuň paý diýýäň-aý? Ha, o diýen. Näme diýsen oğlum? Siz çağa kaňyz. Hejeňizi mamaňlara ekidip barýadım. Ana sonra ejeňiziň oturan arabasynyň birden teker sypdy. Adam! Yapış! Adam! Nedir? Hani? Uçuk! Etmeyle oldu! Hani? Adamlar! Hey! Bir krak yapış bunu! Hani? Almalan git! Nazar. Ecem alıp baryan almalamyzyň bar suwa gaçypdyr. Belki şol almalan suwa gaçany sen janyň halat edenler. Hudaý diýermiz bar eken. Belki ol almalar şol akar suwuň paýdyr. Ana şondan merem oğlum her yıl suwuň paýyny berýär.
Sehralara çıktım hava, düştüm almalınara, anladım kararımı, inni bollum divana. Görsem yine bu gece, bile olsak yemişe, yalağın elle saklap, yatlap geziyen kemişe. İnni yoktur kararım, bollum senin tivarım, bu yalağın elimde, yine seni yatlarım. İnni yok kararım, bollum senin tivarım, bu yalağın elimde, yine seni yatlarım. Sensiz yok kararım. Bu bağa feyle gelin, okyayım ellen alan, özüm ağa dozok salan, erkim benim ellen alan. Bu yazgıtma kalmayı, yürek daydı kalmayı, gözlerimde göreceğim, benim bağıtım bolar mı? İnni yok kararım, bollum senin tivarım, bu yalağın elimde, yine seni yatlarım. Sensiz yok kararım. Senin tivarın, bu yalağın elimde, dene seni yatlarım. Ece, salamu aleyküm. Aleykselam balam. Mergencan, geldin mi tağaman? Geldim Ece. Edil şu vaqt sen yoluna seredip gidip barşımdı da. Oğlum, sana neçe sapar aytdım, şeyle uzak vaqtlap awa gitmediyim. Men ala dedip oturup bilem oğa balam. Oğudup, daşrak gidayiptir ne Ececan? Vaq beytmede oğlum, gözüm yolla koyyana. Nirden hem işlep yörke deyip, canıma cay tapmadım. Ece, oğluna neyim olsun? Geldi mi yani? Vaq, oğlum. Beyle uzak vaqtlap gidip, ağın bırondu mu? Yok, olmadı. Yani, boşam gelmedim. Şeyle mi? Men sana alma getirdim. Ne mi? Alma? Ho Ece. Hay oğlum, oňgorýan ok senem. Ýör oğlum, ýör öýe gidelim. Ýör Ece. Her vatana yacıklarından vah vay bu almay mı? Almak gelýän ýalla. Vah. Alma. Almalar. Ay körpe! Bar gapgas getir. Öýde kirdim aýt. Asudan almak gelýär. Bol çat derrew. Yeten. Näme? Gaýt taşlamalar. Gel beri. Näme? Seret sudan almak gelýär. Vay bo, almalar seret aýt. Ödüm tere çalmalar. Tay berse gurda getirip koýar ýoluna diýe. Muňa seret aýt. Aýten ankyryp durýansaň barak gidýär howada. Çöpüne saldylar. Bu ne kudurot? Bu almalar nereden çıktı?
Ay niden çıkanı son pikirlen ilki çöplü ho. Yaman kän sonra görýän. Muňa berdi. Çöpläňde bolun çal. Ina aman girmeli. Ne ýajakkan? Ana ama sen girme, men girme, kim girme lo? Al gir, çöpme. Alman al. Alman al. Onu al. Yeter lo. Al. Yürüdü. Sen de iyi de çöpläňde. Sen altıra sana. Oklo. Al sana şunu. Ay Sen Ana yor yine devi. Ay nerede attın? Hani getir. Ana ona mal. Al çek ver. Bor. Benim al. Ay. Ana yeri var ya. Al bu da kumda. Ağayız bu almaları. Ana. Al. okla ver. Okla ver. Berekella. Yılda. Götür. Hay berekella. Adamlar alma çöplerini golün. Yönü alıp iyisene bir hile olur. Eyyesini razı etmesek bile gelişmez. Doğraydı ya sakallar. Doğraydı ya. Yönü bize mi olur bir zaten uğraday sağa kovu olurdu. Doğraydı ya Süley. Doğraydı ya sakallar. Şül ekin kovu oldu. Oğlanın bu yerine atın qağın qarpızdan yüklöde barık qaytdıysak ne el görüyorsunuz? Onun adı doğru ya Süley. Elbette olur. Yönü hayso varmalı. Kimi zorlamalı? Kervon yolunun orunna bir almalı ova var diye bestipdim. Şoňa barıp görmeli. Onsoň näme? Bağın tapan bağbandan tapar. Ol ovanı kim tapar? Baran yerine gepalşıp söz tapşanrak bir yerini uğradı. Aha, eten. Bular bizim gurmet yerlerimi. Ha. Koy mergen gitsin. Mergen ýaňa dap awdan gelle. Oyul temtinsin alsın. Yok. Men özüm gider. Men ol owaň nerdedigini bilýän. Aw edemde ýolum düşüpdi. Ol owaň ady Almalow. He, ada edip dur ekene. Almalar onu şolowadan gelenler. Beýle bolsa, menem gidýän mergen bilen. Mundy kurup bolmaz. Belece gider. Onda menem siz bilen gidýär. Yeter, hadi. Onna araba qağını qarpıdı yüklen. Tohumluk çığıtlarım horcun atın. Ödüňizem ertet ýer bilen ýola düşün. Bolýar. Gijaga alayman. Yürün kamerada. Yürün. Ana oturan qağın qarpızları yüklesek bolýarmy? Ha o şoňa yükle. Men qağınları özüm alýan. Qarpızlar sen yük. Bolýar. Ayrıca kortere tapor. Gasraýma. Ana hol araba yüklen. Hemmesin yüklen. Mergen. Howacı. Handır oğlum, me al şunu. Al. Ejemün näçin berýän? Geçen tapara giden dedi onun meşhullep senden havar olmadı. Gözümü yolla koydum. Ene şu kepterlerden bana havar uğradırsın. Eje senin bir da tapýany. Boraja hökman uğradorn. Sana da bir ýok diýip bolarmy? Uy, oğlum, Mergencan. Tas yadımdan çıkıpdı. Berik gel. Me. Bulum meni ýatlatyp dursun. Eje şu gide sana bir da bolýar. Ne bolly? Balam, sağ gidip aman gel. Boraja, sağ ol. Sağ bol balam. Ene, gerek zatlaňyzy aldyňyzmy? Awala. Sen şonu koy. O niň näme? Ha, kepderlermi? Hani ýöräliň onu? Ýör onu. Sağ ol. Ama. Näme? Ýoşrak sürsene. Men hayal gidýär. Onu maňa da. Eşagay. Men nädeýin? Canavar. Durmuşda şey dip doğdu o wagym taşsa gitmeli yer bolýar da. Indi o wagda haçan gözüme düşür. Ha? Sene oňar ýa-ho. İýdiňe seretsen o wag görnüp durar. O odan çykanyň jaňy eýem 10 ýyldan beri o wag görmedik ýaly urulýar. Bolşuň näle ama. Ezade geçsekmi? Barçaklyğa gidip Aho, beýle ýürüňizden bolsa bar, ýygyňa gitip ber. Seni zor bilen ekitýän ýok. Etdiň ay. Ha, onu size çıkıp yurt gören bolýaňyz. Menem näýdi garan bolýanda, ha? Tapdyň öňe çoňy.
Bah, hayran Ali anay. Onna yine iyidin uğurlu ova bilen hoşlaş. Son iyidimizden yeter. Öyle hoşlaş kayttım ben. Arma vurayın kıydılar. Bar olun, özünüze marman. Yine. Ana. Kıydılar. Bar işimiz taşlap size kömeğe geldik. Oňara aýpdyňyz. Ne yüz verdiniz, ne hoş söz aytdyňyz. Onu ýüňdagy näme? Salamyza malan oklar. Kıyızlar. Han salam verin şulary. Ay oğlun, gereň salam bolsun. Aşyk ben diýip döşüne kakan. Gürläne de tesi sanlarap çykan. Söze başla bilmän, içimi yakan. Batyr ýigit, menden sana köp salam bolsun. Bollu. Salamyza aldylar. İşleýişimiz bilen bolaly. Yok yigitler. Durun tek. Nirde kölügi bolsa saýylap yatan. Elin ne he orok, ne de pil tutun. Hakit analan toyunna mala katan. Berdi. Qyw. Berdi. Menden sana köp salam bolsun. Bollu kıylar. Arayımız açmakaňyz gideliň oglanlar. Yürüň. Bollu aldylar salam. Yeterlik bollu. Durun yigitler. Salam vermek bardyr. Yigitler gitmeň. Way durun tek iýdi wa. Menem aýdaýyn. Duşan wagty gürlemekdir pisesi. Bar hörügi alma erkistesi. Hiç saatdan doymayan açık istesi. Hanol berdi. Menden sana köp salam. Buraya dul salami. Bize birinci yere geçeceğiz. Hani? Oğlanlar, laqqıllaşıp oturmaqda işleyişiniz bilen bolun. Barın. Bolya gözel gelece. Siz gaharlanmasaňyz bolya. Yigitler, ýörüň onda. Hani ýörüň onda. Hani, beýdip laqqıllaşyp oturmaqda barın. Toýlagan toýuna kömekleşin. Bolya. Hökman kömekleşer. Kıyılar, toylagan toyuna bizem gitmeliler. Hawa gider. Enarjan kıydım. Haw gözelece. Al şunun bir kamysyň üstüne ser. Sizce kak bolsun. Bolya. Cübbatan ayacaklarından. Näl oğutan yerler ha ama. Gözüm yok der görýän owadan. Beybe, bu bağlan cennetin bağını meňdeşdignaý. Gör bir akbaran almalar nirde yetişýän ekeni. Hey Merin, sen bu wagtyň boldum diýdiň ha. Bu baglaryň eýesi kim? Bu baglaryň eýesi mi? Hawa. Bağın eýesiniň boyu dağ ýaly. Sesi kaplan arlan ýaly. Perwan sıpat daýawar piyada. Mergen. Oýnatmasana. Hay, näetdiňiz ay? Oýna demek how. Sizin oýnaýadyňyzda düşýär. Soňky ýerek agdy näme üçin boş gelenlerini öýdýäňiz? Onu näme baglaryň biz aýtmadyň. Aýtsam, siz meň bilen gaýtmadyňyz da. Ay oğlanlar, mene gitşegay. Men soňşak bolarsaňyz da, oğlan oğutyny gaýtadym, ýüregim agyryp dur. Enha alma, gawun, garpadan sizinki eşegem owa ýertäňiz. Ýok, bolan ýanynda bar. Ýör. Oğlanlar. Hey zuwatdyňlar. Gaýdyňyz diýdiňiz da. Hey, gorkmaň ow, men oýun edip diýdim. Hey, beýdigim oýun edilýärmi? Sen çynyň aýtdyň aýaňy. Oýun etdim diýen ha, näme hilaýsyz? Şey dip oýun edilýärmi, ha? Ama biz ağrım koydum o. Men ya doğumlu olsan o. Hay, doğumlu bol. Yine yekecek şey bir oy dedik görün siz. Eydim kaçacak adam yok. Hay, içimi yaktı la bu eşeğim. Oğul ben, vakçup bana ya acıklarımdan. Almalar yığıp yetişýäňmi? Sen özüň biraz kömek etmesen geçsem ok men. Hökman. Agy Sultan, bular alma ýama nämişlep ýörgüz? Gözelece, bizem ol toylagan toyunu hemme gylary bolup üýşüp gidäjekdi. Onna, sizem azrak gürläňde köpräk isläň. O hemme isläňiz diýeňizden soň toylagalan toyuna gidersiňiz. Agy, senem gidýäňmi? Hawa. Gaýlan gürrüňi durlagy diýersene. Ine oğlanlar. Gelmeli ovamıza şu. Yigitler, siz bari verin. Meneme atım bağlap baryan. Olya. Yine sana gerek bolsa. Dur. Oho. Ula oda adam var mı ka?
Hiç kim görnen ok bolin. Bilen gelmeli ovamı sulogam ka. Eten. Ana var yalar. Gördün mü? Yor şu yere. Ana. Yor. Yor ana. Geç. Ana var ya. Geç verin. Şu kaptalın sese gel yahu. Ha. Han gelen. Ha verecek korkeç. Han oturuyorlar. Ha. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Tuğuleme. Sağurgunluk mu oğlanlar? Gelece selamu aleyküm. Aman mısınız? Esen misiniz? Mine aman. Menem esen. Tuğuleme. Ağay bular nereden çıktı ağay? Biz onu yeni teyze kömöksüler geliptir de he? Ay şey diyeceğim ama ya. Vay. Hava. Öyle bizim soğutluca geldik. Hava soğutlu. Oğlum, bu hay soğudan hay sillen bolarsınız. Daydamcan, biz ol aşağı bakçola olsunun. Hava baksallan. Ha şeyle mi? Hava. On son bizim ovamıza ne edip düştünüz? Ha, on sebebi almışın. Hava. Almışın? Hava almışın. On son bir o adamları masağa ettiler. Tanrı alkasına aydallayıp qağınlar pıvırttılar. Son getirdik. Ay tuğuleme katon orpsınız. Beyle olsa töre geçin. Qıydım. Bar nazar ağan çağır. Bolya. Yaxşı mihman toy üstüne deyiptirler. Toyun üstüne geldiniz. Ay daydamcan. Doğrudan toyun üstüne geldik mi? Toylağan toyunun üstüne geldiniz. Daydamcan. Doğrudanım toyunun üstüne mi? Doğrudanım. Qıyım, oğlanlar, sizin kulağınız kerme, he? Qayta sorap yıkaydın yönü, toy mu deyip, hava toy, ovamıza toy var. Vay, şu bakçalı ovasına menikli olsun diyen oğlanı alan değildir de. Ha? İn kesek kuselerinden çöplep bizim ovamıza uğradayıptırlar. Hovalar son aytsana ödürüm qağın qarpıda men deyip durloğu. Yeddilödi. Ağayız, oturuyor olsun. Ağayız. Bey değil mi de? Gözü da haqit aşa düşün gülen kiyalakta ağayız. Seredona. Ağayız. Hani, gidin göreyim. Hani. Ha. Men dostuma at takma. At takma. Olduran mergen mi? Beyler, sevetleriniz boşan. Oho. Aman esen misiniz oğlanlar? Oho. Bular ovamıza gelen mihmanlar. He, mihmanlar mı? 10 yal mihmanlar. Bu da çay çörek veremeyin. Görün mü? Şeyler geçelim. Yürün. Aman. Yürün. Aman, esen sen. Geçin. Çay verecek. Aman bir efendim. yer. Gidin. Çay gelin onlar aman. İçip görmedik çay. Ben verecek hemen size. Toz ovan mı? Şekerim mi? Şekerim mi? Gönülece. Kadir bunları koy edip çay su verer Kadir. Arkayın. Hayrat et. Vay. Arwah mısın, cin mısın? Kim olarsın? Arwahom del cınım. Men mergen, gödel gıydı. Belki bu gedek adın aydarsın. Men adım bilen nämişin var? Yoksa da bu bağda yek gözün sen nämiş tapıyorsun? Bize almaka... Vay. Sen nämişin? Bizim almalı bağımızda asıl sen nämişläpýörsun? Men bärik gelýänsem ağçydım. Görýän olayın inni özüm ağollum öýdýän. Wahy, indi nämesi borka? Innimi? Inni men mergen adym ödümel bolar. Awa derek sen gödel gıydy toy edip owamyzdaky däýsem diýen. Mergen, sen men adym bilen ok, maşgalamy tanan ok, bir ay mundan öň bardygymdanam habarsyzsyň. Eýýän meni owaňa kitjekmişiň. Bir hil goq halmagalbamy? Bayramdagyň sesi alla. Aman sen gıýgyrýan ýaly. Kakam çağırayın. Bu almaları ol kakadilyan yere eltayersin. Ol almalara malayın. Kaka. Kıydım. Han demin Kaka öldürse ne yeti oldu? bari. Ağalam goňşowadan gelen yigitleň daşyny üstüler kaka. Kimin daşına üstüler düşündürsene. Kaka men ýolda düşündürür ýör kaka gidelim. Ne mollu han? Näme? Gelenin daşına üýsü Yürü vermeliyen kaka, da yürü. atpam. Han ýör koydum.
Ne mollu? Ay gele ha nerede oldun ay? Ne mollu diye? Hiç de. Qyzar bilen gurlaşıp oturduk. Kim bilen gurlaşyordun? Salam aleykum yigitler. Geldin mi? Aleykümselam. Hani özünden haber ver. Nereden gelip nire var ya? Ya senem şulun yaranımı. Biz Bakçalı Obasından almış gün geldik. Almışın Hey besmen ho. Ho almış gün geldik. Alma gerek mi sana? Yürüyüt almış gün ayttık da. Han boynun al. Alman nerede gördün? Almalı ağrıda ödümdü. Çeşmen oyunu gördüm. Aytma Alman çeşmen boynu uğratmalıyım. Durun ha yigitler. Men düşünmedim de. Sana direkt biz kogu düşün ya. Hey. Size duş alacağım gerektiğini gerekten şuna mı? Gerek geldiydi mi? Hey sen alma gerek gel diyerse kim oldu? Gerekten. Beyle kıskan yan olsanız. Almanı sudan aktırıp koyuyorum helal ikiniz. Olmadı pulun töleli. Yön arkayın gurlaş aylin o. Hey durman yiğitler. Siz hayt alman gurrun öleceğim. Yaptın koyuverin almanızın. Ya başka almanızdan mami. Ha? Gel başka yana soğuma. O edip gözüme seret. Ya sen gidelim. Sen seret. Hani gözün alır. Ha, ine şun gözünü halamı. Şun hayt alma diye ne ödüm kovuyor. Dur. Gözün neymesi varmış? Kör del, çarş del. Hey yiğitler. Yok. Kakam Eli'ye eşeğin mi? Ay yiğitler. Kakam Eli hatır bayram begli. Utunun lokmayın. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Ya şu selamun aleyküm. Ya şu selamun aleyküm. Ve aleyküm. Almışın ellik deydi olayın. Bizim tersirek düşüneyiptirse kaka. Tersirek düşüneyiptir. Yaşamır iş ettiniz. Hey şu bağa gelip almaymayan mami. Siz her gelen mihman şey edip karşılasanız o bağımıza it kuşam gelmez. Ola adam eken. Men kıydım adam alma. Alma? Şoň üçinem olur size düşünmeýändirler. Men gelen bu oğulayıptır. Size yiğitler, men oğullarımdan öykü kine etmeň. Özüňizem uzak ýoldan ýadak gelensiniz. Hani ýörüň Tanrı mihmanı olursunuz. Deyin canım. Ay düşüşmedi. Yer yiğitler nereden olursunuz? Bir ya şuna aşağı Bakçalı Obasından. Ha, şeyle mi? Ol suğdan uğradan almalarını alır. Almalar allık diýene. Hava, onsoň o adamlary sawgal Tanrı alqasyna aýdalyp gaýuny alyp uğratdylar. Ha, şey diýenlerden, ay berekella Tanrı alqasyn. Sizem ovamyza gelip dogry. Ha, şeyle mi? Bir ovamyzda ulu toy var. Sizem toýa gatnaşarsyňyz. Nesip bolsa. Kepderjigim. Habar getirdiňmi? Wah. Senden aýlanaýyn. Han gir. Wah, balam. Sagaman barıpdyr. Geleweri, töre geçiverin. Beýle gel täýsenin bu. Nahary, o bar ver. Me gıydım toy pay. Al senem al. Alın. Al balam. Al gıydım senem. Alın. Assalamu aleyküm. Ve aleykümselam. Ine balam toy sawat. Sawat. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Toyun kutlu olsun. Assalamu aleyküm. Ya Assalamu aleyküm. Toylar kutlu olsun. Kutlu olsun toylarına. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kutlu olsun. Assalamu aleyküm.
yar ocağı boş gece. Yarın odura min munno vah aramı baş gece. Kıyma gara gasıma hamdan tayar yumsıma. Men bana aşık olup mıkman geldim gasıma. İnip geldim dağından, var gül yollum bağından. Bu adam bu vermez mi, kırmadı dodağından. Dalda buğday tereyin, aç yedini göreyin. Dedelimli taçına gülak toğul vereyim. Dalda buğday tereyin, aç yedini göreyin. Dedelimli taçına gülak toğul vereyim. Ay aydındır ey hoş gece, yar ocağı boş gece. Barşon alıp qayt. Yarın odıra min munno vah aramı daş gece. Kıyma gara gasıma hamdan tayar yumsıma. Men bana aşık olup mıkman geldim gasıma. İnip geldim dağından, var gül yollum bağından. Bu adam Uy, Batır. Odan gelen mihmanlar var ha. Ana son mergeni yağ yattırıp mergenliğini varlak görəcek. Ödüm yağ yatını alıp bilmeyecek nişanlı koyacak. Ol amanetin var ha. Olurum yağlığı toğutturacak. Ay koy da. Men alma. Alma. Yolokçu yolla yaxşı. Bizin qaydars. Näme? Eýýäm gaýtjak bolýaňyzmy? Eýýäm ädäl. Ýöne basym qaydars. Qaytmaqam hemme da ýetişsem bolýa. Biziň obamyzda beýle näme işiň var ýetişip ýetişmedi ýaly? Sana aýdyp ýetişmeli zatlanma. Uy. Bol aýtda onda şu wagt. Men owadan sen üçin aýtdym. Allama. Sene alma diýip gaýdypsyň. Sen men almam da. Seninni haçan gelersiň? Men basym geler. Ýöne innikkezek gelemde. Sen alyp gitmek üçin geler. Aman gelen kim? Gelen. Hani? Kovucu edip koydum ederi beni. Ine.
Oho, düzelip duramın. Olam ey. Ayağın olmalı. Olamaz. Ay herekella. Ay çekene. Hani gelesen sene mi özgücün var kız? Hani bekani? Ay vay ay. Ali bilmette, o gormatta. Hadi gel sene bekani. Gel. Sen mergenliydin mi? Hawa. Ana mihman mergelin gorkaz. Me? Olmadı. Ay, ne ettin ay bunu mergen? Kusun gözünden urubilyan mergen bolsa bar. Almana urubilmedin. Hey mergenliğim gördük. Bu yarışta oturdum. Ecemin gözü yollu alandır. Men gideyin nazar ağı. Ağı çektik. Oğullar yüzüm ağı diye. Hoğluk mollene keniniz ağı avlarsınız. Köp sağ olun nazar ağı men gideyin. Yolukçu yollu yaxşı deyiptirir. Biz yöreli. Beyle olsa biz siz saklamalı. Sağaman varın. Yolunu da akbolun. Me? Bunum yollu yersin. Yoksa da o bağın adına neyme deydiniz? Bakçalova. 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 Yer bolya. Ine bulan bizden toy soğuğa değil. Bolya sağ olun. Ne diyemezsin? Sağ olun. Köp sağ olun. Sağaman varın. Toyda görüşelim yigitler. Bolya sağ olun nazar ağı. Bolya olun. Yolunu da akbolsun. Sağaman varın. Kaka. Mihmanlan yanına var ayeli. Kaka. Bu yatta. Yürü baralım mihmanlan yanına. Yolları karıştırmalıyım. Sağaman varın. Sağ olun. Bolya sağ olun. Yolunu da akbol. Sağ oturun. Sağ olun. Sağaman kalın. Aynen. Sağ olun da. Bolya sağ olun. Sağ oturun. Esip bolsa yine geler. Bolya sağ olun. Sağaman varın. Assalamu aleyküm. Ova qara sağlık mıdır? Assalamu aleyküm. Saman eliyanız mı? Ece, bular kim? Bilmedim. Kerwen molaymasak edim. Assalamu aleyküm. Alik salam. Sağlık gurgulluk mıdır? Şükür sidem sağaman mı? Şükür. Gelýäňmi mı sağaman? Hudaya şükür. Gelýär. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm ya. Wa aleykümselam inim. Ruhsat bolsa şutajda düşläberelim. Hawa düşläbersinler. Gelin. Yigitler, yükleri yazdırın. Atlara ayaklarını yazsınlar. Özüňizem demdiňiňizi alıverin. Gelin geçin. Sağ olun. Yoluydu horlanman geliniz değil mi? Hudaya şükür horlanman geldik. Sizem
Sağ urgun oturmasanız. Hawa bidem go geçin. Kepderjigim. Gyzym, näme işleýän? Eje, men häzir gelýän. Uy, nire barýan gyzym? Kepderim daşary gaýlak geleýin. He, şeýlemi? Bolýa gyzym. Yer mihman. Sewda diýip ýola düşdiňizmi ýa, sewdadan gelýäňizmi? Hawa, biz sewda edip inni öz owamyza barýas. Ha, şey diýene. Ýolda diňjalalyp siziň owaňyza sowlaýdyk. Öweleme, bagly meýweli gaty owadan owaňyz bar ekeni. Siziň bu owaňyza sowulmany ýetbilmedik. Aslında bizim niyetimiz de şey dedi. Ovamının dengine yeten adamlar ovamıda soğulup bize mihman olmalılar. Hemen götürüvülüğünden yüklenip bu almalardan alıp gitmeliler. Atam fakir bu bağlar ekenine sonu vesiyet edipdi. Sonundan merem bizim ovamın adı Almalı Ova. Almalı Ova diýsene. Hawa, Almalı Ova. Ataň Pahir beýli wesiýet eden bolsa, onda sen nazar bagana dälsiň-de. Bolu bilsege, hut nazar baganyň öýdi men. Nazar bagan niýsene? Medet ağa, ay Medet ağa. Laçynyň naharlaýynmy? Hawa, iýmine suwuna serediber. Medet. Sen halipa şol Medet awçyga dälsiň-de. Bolup bilsege, bizem hut şoň öýüdir. Ay ne ettik ay bunu? Medet. Medet. Nazar. Ay berekella, berekella. Muna serede. Tanımadık atasının fiilimi deyiptirlere. Tanımandırına. Medet. Senem şol sövdegarlığın edip börün deysene. Avat men koydun mu? Yok. Sövdadan dolanıp gelemde awa şykara çykýan oglum bilen. Ha, şeýle. Oglumam kuşun ödünden urýan awç etip ýetişdirdim. Biziň bakçaly owamyzda onun öňe geçibiljek mergen ýokdur. Alankaky. Bakçaly owa diýdim oglum. Hawa, bakçaly owa diýdi. Be. Biz ýanrak siziň owaňyzdan mihman uratdyk ahyry. Biziň owamyzdan? Owa, hem soğulalaryň atlary. Aman, esen mergen bolmaly. Awa şolar. Mergen? Hawa. Hawa mergen. Özüm kuşun gözünden atıp bilýän mergen eken. Ana şol mergen, men oglum da. Pay, muna serede. Mergen sen oglum diýdine. Ay, muna serede. Men oglum da. Ay, tanamandyrna, görämini. Hay. Yirmi yıl mundan eden yaşlıklarını yağdan çıkarıp bilemok. Ayol, üýt göşük bir yaşlygym däl. Üýt göşük bolmaly mı? Sen şonna biziň dadymyza ýetişipdiň. Borla nazar. Sen şonna biziň janymyzy halat edipdiň. Men onu yağdan çıkarıp bilemok. Göňüni ýatlap, ýüregiňi agyrtma nazar. Men onu ýatlaman bilemok dost. Vay, anne! Bunçik! Vay! Nädik beýle boldy? Anne! Adamlar! Hey! Vay! Vay nazar! Vay, yıkılyan nedir? Vay! Hey! Kömekler! Vay! Kömekler! Vay nazar! Ulan araban tekerine tıptı adam. Hey! Menden yap.
Erkek yapsın bunu. Almalak. Hani almalak hiç. Hey, kırma! Hani Hani ana vaktini yetsin gayret çekil sekali hani ana vallahi Susacak mı? Takayın mı? Yok Dursun. Ödüm mırdat ederin. Be, Huday diyen yerimiz var eken. Siz de adımıza yetişmedik olsanız, men bilmedim. Tanrı yalkasın dost, elin özün dert görmesin. Bileyel kadın. Bennem sebep değileni. Hava. Dövren yencilen yerinde yoktur da yerine. Ay yok. Hudaya şükür. Bu tekerin ol öz araban okuldan sıpçığır ne evleyin idene. İnsan oğlu yönünün bolcak zatları ne bilsin? Hava. Kısma değişi. Bolcak işe çare yok. Hava. Hıdrata olup da adımıza yetiştin dost. Sen öngüde ömür vakı bergidardır. Tanrı yalkasın. Koy var kardeş. Üyt göçü eden işmem yoklu. Sonu sağlığa mahlık bilen oturdu. Bolmasa sizi o vaxtda elince eltik qaytayın. Yok kardeş. Alat etme dost. Yolundan kalma. Barmalı yerimize bir günlük yol kaldı. Öyle olsa kardeş. Men yöreyim. Bol ya, yol olsun. Allah yarınız. Sağ olun. Yolun ak olsun dostum. Bol ya, sizden sağaman varım. Tanrı yalkasın. Sizden sağaman varım. Ya Allah. Hey. Nazar. Ecem alıp baryan almalamızın bağır suğa kaçıptır. Belki şol. Almalan suğa kaçanı sen canın halat edenler. Huday diyen yerimiz var eken. Belki ol almalar şol akar suğun paydır. Ziyanı yok. Şu canım. Uy. Tadap. Biz ol yankı halaskarın adını nireliğine mi soramanırız? Vay. Ay bolya da. Belki yine netiveli duşamıza sonra ayarsa. Şey deyersin. Han bar koşulanı yığına yola düşelim benim. Araban tekerini akacak olayın. Ay vay. Hani. Medet, men sana 22 yıl mundan eden bir ulu adam vardı. Vadan? O ne hemen vadası? Han bolun hayda varın. Bolun ilimden kalmam. Çu canım. Çu. Nazar. Bir sancak alma tapaydıydım de. Bırak tavır et kadar. Vah, tapar tädir. Adat gayrat et men ýagdaýyňa düşünýäne. Netip bolsa az galy, yeter tädir. Be, bular kimkä? Salamu aleyküm. Yol olsun. Wa aleyküm salam. Bol olsun. Agaman gelýärmi? Be, bu halaskärmi diýärler? Salamu aleyküm kardeş. Wa aleyküm esselam dostum. Oho, yine yolumuz sataştı bilir. Günler almayı bilmem geçtim de. Biraz şıdaydı. Yoksa da kardeş. Önümüzden kervan çıkmadı mı? Almalı ovası olup kervandan iyice araştırın. Ha, yüklü kervan mı? Gördün mü? Alman gurum ne gelir? Gördün mü kardeş? Yine şu yoldan gittiler. Ay yarım günlük yollağa yörendir onlar. Şeyde mi? Sağ ol kardeş. Çu. Var ya görüşür sonra. Ayvallah sonra. Var görüşür dostum. Alma deyip bir dat deydi. Belki yanına alma vardır. Sadapcan bir yarım günlük gayret edeydi. Ninedir şu yollarda neyle almayı bilyen sen. Vak bilyenle yarım güne yarış yok. Ne ovamıda yettiyse gayret et. Düşünyen ýagdaýyňa. Hel kerwenenem soramadığına soracak deyip.
Şundan nur soraýmala. Tadap, utonyan hoň men, wagt men näler sorajak bolin tadap, ýöne nädip sorajağım bilemokda. Gaýrat et. Sen men alma näýli isim gelýäni bilýäňe düşünäýmeli. Bilýän. Inni näme bu? Eýgilik bike. Nuwa saýylsaň gardaş, men senden bir daha soraýla. Sora gardaş. Ýoksa da siziň maşgulaňyz. Hawa dost, bilýäňde şu 2 gün märi ýolugry almaýjak diýip halis etdi. Hawa. Olmasa o owamyz dursuna almalykla bolin. Sen barada bir daha da düşündirýär. Sen barada aýtýar. Men nerden tapayım? Alma soraýdy. Alma. Siziň kiýal ýagdaý bizde de barda. Ay ne etdiň ay? Maşgalam gaýtmakam alma. Alma diýdi. Aýtdym alma gurrun diýdi. Ana. Geren alma bolsun. Al gardaş. Al. Noş bolsun ne? Hop ana. Ay sağ bolay gardaş. Muna oňaraýdyň ay walla. Alma berdi. Yine dadyma ýetişdiň de dost. Uy, yoksa da size kim diýerler? Medet. Owada maňa medet awçy diýerler. Ha, şeýlemi? Alma berdi. Men nazar. Hol almalowa barıp nazar bagwan niseňiz tanamayan ýokdur. Borun nazar. Biz ýöräli. Medet. İkimiziň bu duşsuňyz ýönelige däl gardaş. Geçen zapar janymyzy halat etdiň. Bu ödegem görýäňe dadymyza ýetişdiň. Men saňa bir zat aýdaýdym Medet. Desanlardaky ýaly ikimiziň hem oglumyz bolsa, goýalar dost bolsunlar. Eger birimiziň gyýdymyz, birimiziň oglumyz bolsa, goýalar jübit bolsunlar. O şeýle bolsun. O zatlar netibisidir nazar. Hawa netibisidir dost. Bolýanna, görüşýänçe sağa Uy ýolsa da, Medet. Men sen nirde taparkam? Men seni özüm tapar. Ine, tadap. Alman. Ya. Alana. Alma diýip ýol boýy halis etdiň. Özüm sen gowursun ýaly gyzyl alma. Iber, noş bolsun. Uy, nazar. Ýanky ýolagça sag bolsun diýip beräý seni şunu. Ýalyk. Ay, olayam ol alangdan aşyk gitdi. Bolýa durubersin ýalygyň. Soň özüň netibeligini gowşurarsın. Al. Han ýör oğlum. Ýolagçy ýolly ýaşy diýipdirler. Ýöräliň. Ahir tapdym. Görsün ýaly, men gyýd sende de ogul boldy. Men gyýdym bolsa, sen hem ogluň bolsa, goýalar jübit bolsun diýipdim. Men almamy. Tanamayan, bilmeyen adamsyna berip goýberäýjekmi? Men sana beren adamda durmagyň wagty geldi Medet. Bu zatlaryň ýetim işidir. Salam. Gyýdym, nerden gelýän? Kepterim alyp gelýän kaka. Hany gyýdym kepteriň göreýin. Bu düğme mergeniň düğmesi ýaly. Bar zat düşünükli. Nar, sen diýenim boldy. Demek men dogry gelipdirin. Oglum, bagtym tapdym ni seni. Gyýdyň enesi razy bolsa, gyýdyň özüm razy bolsa, bizem razy. Olar razy bolarlar. Meniň sözüm sözdür. Wah balam. Salam aleykum ece.
Tuveleme oğlum, sağaman gellinmi? Oğulcığım, bugüne gözleň uçgunoklap doğru ol näme boldy? Yok aja göwnüňedir. Yok oğlum, göwnüme däl. Ejen yüregini allap bilmersin. Yüregim bir zada syzýa oğlum. Yok aja, ýoluň ýada bolgy. Biraz ýadadım. Gözüm awsyn alaýyn. Ýür oğlum, biraz ýatyp diýinçiň al. Menem nahar taýýarlaýyn. Nazar. Ýeki gyýdymyz şeýdip berip göýberäjekmi? Men wada berdim. Men sözüm sözdür. Ýöne ýeki gyýdymyzyň bagtyny, Oň wagtyny medet ala dessin. Düşündiňmi? Nazar. Maňlaýyňy ýazylaşdyrda balam. Salamın yetir yarıma, sevgilim mehribanıma. Ah menin hassa halımdan bir haber ol, ayt garaş ya maşuğum. Can kuşum, bilbil kuşum, gida bollu deyim aşuğum. Yok lezzeti budurmuşum, tez yetir salamımı. Aşka düşün pervanemin, ayt yarıma min ol bolup, garaş yan divalan bolup. Mergenme yetir bir habar, halamdan özi bir habar. Ayt maşuğum telve bolup, gözüm yoluna intizar. Gara gözlerim nimlenir, salamımı yara yetir. Seni katman yayın çekmen, sada yüreğime ağladım. Yine de yalnız bu bağda, seni yatladım, oturdum ağladım. Vah neyleyin geçer yıllar, ölsüp gelli hadan yerler. Hasret bilen öter günler, ayra sallı bizi yollar. Pervanemin, yardancı da biçerimin. Mundan beter dert vermesin, aşka düşün pervanemin. Ayt yarıma min ol bolup, garaş yan divalan bolup. Mergenme yetir bir habar, halamdan özi bir habar. Ayt maşuğum telve bolup, gözüm yoluna intizar. Gara gözlerim nimlenir, salamımı yara yetir. Ece beytmen de, beydip beni yakman da Ece. Gyýdym. Kakan eýäm öz sözüni aýtdy. Kakan diýen ýerine durmaly. Hayır bol, ay balam. Gyýdyňyzyň bagty näme? Menne ýürek bara. Bagtyma gara çekäjekmi Ece?
Adam ke vaktini qarasmayan yerinden tapıyor. Beyle ödüm kösümü. Qaqalan seni oda koy vermez. Qıydını veriyen morsa qoğu yerdir. Balam. Sağ olun, sağ oturun. Katlaşıp uzaktan olur inşallah. Kıyıdığınızı alet etme. Alma gitme. Alma gitme. Alma. Gel Alma. Gitme. Koy, Humaycan. Koycuyum, ağlama. Yürü cuyum, yürü. Alma gitti. Mergenin keptertiyarlı. Bu kimden havar getirdi ki? Qaqat havar uğradaydım qa. Hani gir yerine? Gir. Mergen, men yattan çıkır. Bizim arzularımız puç şolli. Akval bahtımıza qara çekti Mergen. Mergen dayı. Ho. Kepterin geldi. Kepterim geldi? Ova, kepterin geldi. Ece. Bu havar ne davaysam qam? Ece. Kepterim geldi mi? Ece mağa xat geldi mi? Yok. Ece. Mağa xat geldi gerek? Yok. Ece. Mağa xat ver. Mergen, meni başka bir yerine veriyalar. Şoň üçinem, unut beni.
Hem onu düşündür ha. Mergen. Nemçin? Nemçin şeyle var ya? Nemçin? Vah! Yira var. Ayırsa da şum ayrılıp gözlerimde Ah bilsedim men ay günü aydını dola Oy vermedim ıkbalımdan yanı diyara Yine senin gözün görmesem Yine senin sözün işitmesem Bu dünyada ne de sevgilim yaşara Yine ayrı düştü buzban Yine ayrı düştü durmuş yok Bu dünyada sensiz sevgilim yaşamara Ay bu öyle gördün mü sakallar? Evlenenlerine de 4 yılda öldüydü. Doktorum. Bir denine 3-4 yıllağım geçmekte. Bir de mellana. Selamun aleyküm. Hay berekella. Hagaman da gel ya. Hagaman gel ya öldüre. Tuvaleme. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Selamun aleyküm. Aleyküm. Sağlık kurgunluk mudur? Gel ya. Sağlık kurgunluktur. Selamun aleyküm. Geldiniz mi kaka? Wa aleykümselam oğlum. Gelenler. Yigitler. Han yükler yazdırın. Ova garı kurgunçuluk mudur oğlum? Hova, sağ kurgun oturunduruz kaka. Bu kadar katı kâne gilendinizle. Hay oğlum. Bu kervan için 3 yıl vakt değerler. Giden vaktimiz 5 yıl. 7 yılın uğrak giden vaktlamıdan mı oluyor? Kakası sağaman geldiniz mi? Gelinenler gerek. Ödüm bu gerek. Toy soğudu bilen gelinenler. Kakası? Nemen toy soğudu? Düşünürsene. Onu hedir düşünürsün. Yigitler, hani keceveni öğsanın? Keceveni? Düşünmedim. O ne hemen kecevesi? Hey, hedir düşünürsün oğlum, düşünürsün. Kakası? Nemeler olup bir düşünürsene. Kakamın yarama duus etmesi ne emek ya? Gereğim. 22 yıl bundan ön koğuşurup bilmedik almamı. İnni koğuşur yan. Almamı? Gerek gelince kutlu olsun. Gelinlikten ayağı düştü. Sağ olun. Oğlum, mina hiç zaten düşünüyen nerler? Tuğuleme. Gelinlikten ayağı düştü. Tuğuleme. Gerek gelince Kecevede gelin ne emek? Sen adın ne mi bağlam? Alma. Min adım Alma. 22 yıl bundan ön koğuşurup bilmedik almamı. İnni koğuşur yan. Men almam neredeki? Yanama horjurnadı. Bir nireme alım kam.
Men geri kalan almam yoklu. Bir yerde kaçırıp durnu. Indi ne etsem kem? Medet, sağaman geldin mi? Oğu geldim. Näme? Aladan mı amen? Yüzün salıkla. Men sana soğuk getiripdim. Soğuk? Näme soğuk? Alma. Alma? Ho alma. Hani alma? Uy, alma hani? Medet. Han alma? Men bir sana çay oturdayın. Yollan yadap gelensin. Gereğim men bağışla. Meninni gaýdyp hiç kaçan almamy görmän. Han oğlum, yürü. Yür, gideli. Yür. Kakam men baktıma kara çekkeni bilen okmuka. Dur. Nire? Bana hiç tat gerek değil. Gerek mi gerek değil mi? Onu son çözersin. Sen şu toy toğudun al. Bana sizin toy soğudunuz gerek değil. Medet. Senne sorulmadık soruğumun cevabı var. Gereğim? O ne men soruğu? O ne men cevabı? Sen oğluma da mergenin içki pikirini ne edip bildin? Gereğim. Yigit çıkan oğlumuzun yürek sorunun sırlı soruğlarının cevabı ine şu düğme. Düğme? Düğme? Oğu, şu düğme. Mergen, sen? Sen özüň ekeniňe. Hay, kaka oyunun var o.
Sen tütüyülün yaşama